Hemmäňize salam. Şu wagt bir market ýaly ýerik geldik. Adam Hin Bus Depot diýip, Malaziýanyň Penang adasynda. Ýanymda-da iki sany hytaýly gyzlar bar. Olar aýtdy, şeýle ýer bar gideli diýip, bile gaýtdyk. I'm a happy beta. I'm Easter. So beautiful. Yes. Oh. Yes. Oh my god. Yeah. Gaty gymmat. Yes, expensive. 60 ringgit diýýär. Gaty gymmat. Şular ýalyjak neme el bile ýasalan zatlar bar. Şeýle. Ýöne bahalary biraz gymmadrak, biraz däl, gaty gymmadrak. 50 ringgit, 10 dollar zat. Şeýle. Şular ýaly. One Piece. Ha? One Piece. Yes. And anime. Ha. Sen Oh, 海是吗？No, Japan. Japan. Ha. Okay. 马币啊。And it's the phone and the hand. Yeah, this. Okay. Boýnuňa dakmaly diýýär, gül bilen diýýär aýtýan. Jäşler, zatlar. Şeýle ýasapdyrlar. Ýöne bärdäki zatlaryň bahasy gaty gymmat. Näçe 30 ringgitden. Bu-da Bärde-de multfilm zat karakterleri bar. Pikachu bar. Ondan soň Winnie Pooh bar. Mickey Mouse bar. Şeýle. 这个讲，我等下会再我有看到我。 Pikachu'nyň bahasy 35 ringgit. Aa, bulary kiçijik kiçijik owadan. Şeýle gulagňa dakylýan eken. Yeah, because it's a symbol of whale. Yeah, you can be the same. Yeah, the whale. Whale? Yeah, the whale. Like 50. Ah, okay. 50. Okay, thank you. Lower bar. Ve şeýle Hi. Can I video? Hi. Yok, video video. Oh hi. Thank These you. are all handmade by me. You can choose your own Ah, flowers. Yes. I will do wrapping like this. So you can choose and then I will do wrapping for you. So beautiful. Thank you. Bu ýapýan eken bärde. Şularyň hemmesini özi ýasapdyr. Şeýle. Bye bye. Bularam gulak halkalary öýtýän. Hawa, gulak halkalar. Şuny alaýyn-da, şuny dakynyp görýän. Bärde-de näme satýarlar? Bilmedim nämedigini. Bärde-de fal bakýar otyr. Gelnejem fal bakýar. Can I see your license, Şeýle please? zatlaryň hemmesi eýjejik eýjejik naşyja kiçijik kiçijik bir hili ýany naşyja şeýle Pikachu. Aa, da saçyna dakylýan owadan eken. You make? You make this? Yeah, I know I made it. So beautiful. Thank you. Bärde näme etýärler? Ha, eliňe ýapyşdyrylýan eken. Gapy çykaryp ýapyşdyrýardyk şolar ýalyjak. We tagtadan edilen çemçeler, gap-gaçlar, zatlar. Diwara surat çekipdirler. Bärde köp ýerde şular ýaly diwarlara surat çekýärler. Şeýle. Blok halkajyklar, zatlar bar. Ýöne bahalary bar, gymmat gaty 10 dollar zat. Bu what is this? Ring? Ring this? Yes, Oh my god. there are, Ýüzük. there are lots of ring. Ah. 25. Yeah. Oradan bak, şular. Your name is Easter. Easter. Yeah. Ah. Wow. 有没有 Bulam naşyjadygyny. 有没有圈口比较 Näçe 小 diýýär? 的？ 20 ringgit diýýär. Bulam 22 ringgit diýýär. Ne şu zaten bularyň berekedi getirýär diýip düşünýärler. Şeýle şeýle diýip durýar elini. 我帮你买。 Bilezikler gaty gymmat ýöne 50 ringgit diýip dur. 没有特别喜欢的 Ýüzük. 这是你们 Easter'ın Hytaýly ýüzük aljak bolýar. Maňa Easter bilen beta gelmäne geldiler. Bizem gaýtdym. Menem gaýtdym. Bärik Grab bilen geldik. Grab çağırdık. Şular gaty owadan. Bahasy 68 ringgit. 68 böyle 4.4 15 dollar bolýar. Yes. flower？ Yes. Duydum. Ability. Yeah, like the crystal like this. 这个是什么？东陵玉 Aventurine，它有什么用啊？财富、健康。哦，this means health and wealth. Ah, this. Yeah, yeah. Money, money, come, come. Yes, yes. Bereket üçin, saglyk üçin. 朋友就是旅旅行的朋友。哦，旅行的朋友，祝你们旅途愉快。谢谢。我们泉州。 Okay. Ahjan çagam düşündirjek bolýar welin men ne iňlisçe bilýän, ne zat hytaýça bilýän. Boýnuma dakylýan. Şular ýaly alasym gelýärdi. Bahasy biraz gymmat. 10 dollary biraz geçýär bolmaly. Başga ýani. Zadyň ucuna dakylýanlar, ol boýna dakylýanlar. Şulaň adamlar 32 dollar, 3 dollar diýip oturuyor. Şular owadan ýani. 更喜欢比较传统圆一点的。哇 哇！ Spoon like Küçücük küçücük zatlar gatýan ekenmiş. Wow. How much is this? 40. Can make it to necklace already. Owadan boldy göräýinde. Tagtadan edipdirler öýtýän ýani. Boýnuma dakylýan eken çünki ýaly. You make? You make this? Yes. So nice. Görmüyorum onu odunlar bular. Bakıyorum. Oh, näçe gowy. Bulara seredäýiň-de. How much this? This one is 40. Huh? Cost 40. Ah, okay. 40 diýýär. Yani. Look, so nice. Yeah, that's 40 dollar. Uý, yani 10 dollar diýýär. We şu ýerde daşlar bar eken. Owadan. 28 ringgit. Ýürege gidipdirler. Daşlardan edýärler. Ha. This? 39. 59? 39. Okay. Her şeyle boyuna dökülýänler bar. Şonça zatlar. They are food. Food? Yeah. Okay. Yeah, okay. Ay. Yani gowy adamlar ýüzüne bakdyrýan haydi. Ay. Näçe diýýär? 10 diýýär. Yani 2.50 ýaly bir zat. Do you want it? I don't know. Yeah. Don't worry, I can treat you. My treat. What? I can buy some for you. No. Don't No, worry, no, no, don't no, worry. okay, no, That's no. okay. No, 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 no. It's good. That's okay. Because I also want to eat. I buy, okay? Huh? I buy. No, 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 no. No, Please oh, don't. no, no. I, my treat. My treat. No, no. No, no, no. No. Okay, I just buy one. If you want, you can eat some. Is that okay? Balyk e, dondurma aljak bolýar. Şeýle. E, dadyp berýär. Thank you. What? I just paid. No. I paid. When? Ah. Yeah. Gowy. Gowy eken üýtgeşik. Okay, you try. Insta barlap görýär indi. So good. Yeah. Good? Good. Yeah. Good? Okay. I pay 5, you pay 5. And okay? Okay? Please. No, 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 no. Okay, then I buy you No, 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 something. no. Please don't. Please don't. No. I earn money. I'm worker. I have enough money to pay the No, bills. no. No. Okay, I It's happy to meet you. Please don't buy something for me. It's happy to meet you. Ah, thank you. Okay, but then I eat there after you eat, okay? Okay. Okay. Ýöne wara ýaman gowy eken tagamy. Alanyňa degýär, barlap görmek istedim. Yapi, tüm tüm tüm. Şeýle Penang adasynda şular ýaly owadan suratlary çekipdirler. Käbir ýerlerde şu taýda biri bar. Şeýle binalar köne ýöne şeýdip owadanlaşdyrypdyrlar surat zat çekip. Türkmenistan baýdagy nirde? Bärik özleri çekýän bilemokda biziň baýdagymyz ýok eken. Näme üçin? Bu daýam zat turistleri aýlaýar. Aýagy bilen neme etýär. Ýani motor zat ýok. Öňünde-de iki kişi bar, kyn biraz. Şu wagt zada geldim, dollary öwürmäne ringide. Bärde käbir gaharym gelýän ýeri, bular döwüzem welin dollar Exchange zat diýýär. Başda diýýär, bärik geldim, ine şu taýdaky exchange zat diýýär. 4.30 diýýär, ondan soň menem soň gelerin diýip gaýtdym welin 4.35-e bereýin diýýär. Ondan soň bärdäkä soraýan, bärdäki aýtýar 4.35 diýýär, ýok soň gelerin diýip gaýtjak bolýanam welin 38 edeýin diýýär. Ýani gaharym gelýär, bahasy näçe bolsa şony aýtsalar bolmaýan ýaly gaty bärde ýani dollar öwreňde-de zat etýärler, şony ýaly aşak düşürýärler. Şonuň üçin çekeleşmeli bärde hökman. We biram bärde maşyn kän. Ada bolsa-da maşyn gaty kän. Biram gaharym gelýän ýeri ýaňky motor ýaly maşynlaram, motorlaram üstüňe-üstüňe sürýär. Bärde pyýadany zat edenoklar, ýol berenoklar. Bu awtobuslaram neme? Şul awtobuslardan her ýerde bar, arzan diňe 2 ringitden äkitýär. Gowy. Ýöne maşynlar diýşim ýaly üstüňe-üstüňe sürýärler. Şeýle ýöräp barýan markede dogry. Bäri gaty gyzgyn. Sagat 5 boldy. Şonda-da gaty gyzgyn. Käşgä şlýapkamy alyp gaýtmaly ekenim diýdim. 33 gradus gyzgyn. Sagat 5 özem. Häli birde göremde gaty gyzgynmyka diýsem, şonda-da 33 gradusdy. Işimiz dynyp, bir ýerlere gitsem diýip düşündim-de. Işimiz nemede 7:30-da başlaýar, bire çenli. Oh, gaty gyzgyn. Sagat 5-de şunýaly-da. Kenar mall diýýär, AWM-leri, ýagny alyş-beriş merkezleri bar eken. Aşagynda-da bazar bar eken şeýle. O ýerde Owganystan baýragy bar eken, baýdagy. Şöyle geçip göreliň. Onsoňam ada diýer ýaly däl, maşyn doly maşyndan, onsoň motordan. Bu suwlar adada arzan eken, Kuala-Lumpurda 5 ringitdi. We ýene suwlaram pakede dolduryp berýärler. Şu taýda ýumurtgalar bar eken, otuzly. Melemi nämemi? On bir 40 diýýär. Iň arzany. Mele ýumurtgalar. Açygrak reňkli mele. Mele ýumurtgalar arzan eken bärde. Düşünmedim bulam 12. Bul eýýäm 16. Näme tapawudy bar bilemokdy. Taýda 17. Bananlar 7.50. Şular ýaly. Ýöne bir giden bar eken. Näme? Ha, 1 kilogram 7.50 eken. Şeýle nudllar bar eken. Anakomlar. Şuň içinde 10 sanagy bar. Bahasam 1 dollar. Şeýle bular bar. Bärde sosuz ady bar, olam 5 sanysy bar. Buny alanyňdan buny alanyň gowumyka diýýän menä. Şu wagt Malaziýada bir sany. Markete geldim. Hemme zadyň bahasy 2.40 ringitden satylýar. Şu taýda görýän hemme zadyňyzyňam bahasy ýüzünde-de ýazýar 2.40 diýip. Bäriniň ady Tukoto Plus. Bärde her hili görnüşli zatlar bar. Şeýle ýumurtgalar, ondan soň ne bedeneň ýumurtgasymy? Wow. Şu wagt Tukoto Plusdan bir sany nauşnik aldym, şular ýaljak. Owadan. Başga görnüşlerem bar. Şu taýda hemme zat 2.40-dan bärde. Öňem görkezipdim. Penang adasynda-da 2.40-dan bar eken. Gaty köp zat 2.40. Ýaňy zadam gördük. Kompýuter sumkasy gördük. 10 ringitden. Ýani hemme zat bärdäki içindäkileň hemmesi 2.40-dan bahalary diňe käbirjik arasynda 6 zat bolýar. Olaram zat kalitesi zady gowular. Şular ýaly hemme zat 2.40. Jaşlar bar, hemme zat bar. Ha, bular 10 ringgit bolýan eken. Wow. Şeýle. Käbirleri arasynda 10 ringgit bolýar, sebäbi e, gymmatlaýar kalitesi zat bolan üçin. Ýani gymmat zat bolan üçin. A, bärde-de zat oýunjaklar. Ondan soň e, çanta görüpdim, ony görkezmek istedim. Ha, şularam 10 ringgit sumkalar. Şeýle 2.40-dan bar. We şuny görkezmek isledim. Kompýuter sumkasy. Şular Türkiýeden aljak bolsaň gaty gymmat Türkde. Şeýle garasy bar. Ondan soň suw geçirmeýän. Şular ýaly şony görkezmek istedim. Şeýle. Ha biram näme? Şu bile dakylýan sumkalar hem gaty arzan. 10 ringgit. Sarysy bar şular ýaly owadan. Şeýle. Şu şu bar dakylýan. Şeýleräk öňem görkezdim bärini ýöne e, ýene Penanga geldim. O ýerde has ulusy bar eken sebäbi e, Kuala Lumpurda bular ýaly uly däldi. E, Berjaya Times Square diýip bir ýerde zadyň içinde bardy. AVM ýaly uly ýeriň. Onda bunun ýaly uly däldi 2.40. Alçylar zatlar bar. Ýöne käbiriniň bahasy nemesine, kaçestwasyna görä gal galýar, ýöne köp zadyň bahasy 2.40. Şeýle. Şu taýda durian miwesiniň gördüm zadyny edipdirler mekge popkorn nämemi şony edipdirler şu duriandan hem hemme zat etýärler bärde şokolady bar kofesi bar şeýle salfetkalar bar.